Türkmenistanyň hökümeti zinanlara garşy kemsitmelerin ähli görnüşlerini dowam etdirmegi saýlaýar. Merkez Aziýada Türkmenistan aýal gyzlara garşy maşgaladaky zorlugy, ýagny fiziki, emosional, ykdysady, jinsy zorlugy jinayet hasaplamaýan, kanunçylygy ýok ýeketäk ýurtdyr. Bu bolsa zorlugy başdan geçirýän doganymyz, jigimiz, gyzymyz döwrewap gorugdan, garşywatalyga we medisina, sosial hyzmatlardan peýdalanyp bilmeýänligini aňladýar. Kadalaşan zorluk edenetlilik medeniýetini ösürýär. Dymýan Türkmenistanly aýal gyzlar dowamly şikestlerden, saglyk we maddi kynçylyklaryndan, depressiýadan ejir çekýär. Häkimetleriň, döwlet edaralaryň saňa aýtmaýan ýöne Birleşen Milletler Guramasyna ýurt boýunça berýän esas sanlaryny belläp geçesim gelýär. Ýurtda 15-49 ýaş aralygyndaky aýal gyzlaryň we erkekleriň 55 götermi adamsynyň haýalyna diýenden çykan üçin el galdyrmaga hakynyň bardygyna ynanýarlar. Ýan ýoldaşlary tarapyndan aýallara goýulan şäklendirmeleriň iň köp ýaýrany öýden uzaga ruhsatsız gitmezlik bolup, ikincisi öýden daşarda işlemäň we okamagyň gadagan edilmegidir. Adamça fiziki zorluga baş goşýan maşgalalarda şagalar aýallara el galdyrmagyna şaýat bolýarlar. Şeýle Türkmenistanly maşgalalaryň 25 göterimini şagalar adından bir gezek el galdyrma şaýat bolupdyrlar. Sebitde şagalara garşy fiziki zulümüň derejesi boýunça Türkmenistanda iň ýokary görkezjidir. Şagalaryň 50 göterimi fiziki zorlukly hereketler bilen terbiýelenýär. Maşgalaňda ýenjilýän, söwülýän, kemsidilýän, eline pul berilmeýän jigin dowanyň gyzyň bamy? Iň ejiz aýal gyzlarymyz orta mekdep uturup ukusyz, kärsiz galan aýal gyzlardyr. Şu wagt şeýle bagsyz durmuşdan, zulümden Türkmenistanly aýal gyzlar goragsyz galýar. Bilim derejesiniň, saglyk hyzmatlarynyň pese gaçmagy aýal gyzlarymyzy garyp, jibir sütem görkezýän ýoldaşyna, gaýnanesine bakna bolup ýaşamagyny sezebar edýär. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň zinanlara garşy kemsitmeleriň ähli görnüşlerini ýok etmek boýunça konwensiýasyny tasdiklady. Halkara jemgyýeti konwensiýany tasdiklan hökümetden Türkmenistanly aýal gyzlara garşy kemsitmeleri aradan aýyrmagy, ykdysady, sosial, maşgala durmuşyna deňlik üçin etmegi talap edýär. Türkmenistanyň hökümeti bu konwensiýasyny 1997-nji ýylda kabul edip aşagyna golunu çekdi. Konwensiýada ýazylan ähli borçlaryny boýuna aldy. Ine 29 ýyl geçdi, döwlet elektron ulgamyna geçdi diýen ýurdumyzda bu dokumentin konwensiýanyň ine dilimizde terjimesi ýok. UNFPA BMG'nin gurumasy baştan sowum edip rus dilinäki görnüşini sahypasyna goýupdyr. Häkimetler bu dokumenti gizlin saklaýar. Hiç bir döwlet edarasy bu möhüm hukuklary öz sahypalaryna yerleşdirmändir. BMG'nin hökümeti beren wadaları barada ýatladyp durmak üçin her 5 ýylda bir gezek duşup geçirýär. Hökümet öz edini işleri barada hasabatyny berýär. Bu hasabat açyk diňe rus, ingliz dillerine goýulýar. Ilata hasabatyň jikme-jik mazmuny berilen ok. Soňky gezek duşuk 2024-nji ýylyň fevralyna boldy. Progress Fondy jemgyýetçilik guramasy hökmünde ol öz hasabatyny BMG komitetine hödürledi. Aýal gyzlaryň ýagdaýy boýunça sorawlaryna jogap berdi. Men döwlet delegasiýasynyň çykyşyna dalda oturup syn etdim. Şeýle hasabaty Islendik türkmen guramasy iýerip duşuga gatnaşyp bilýär. Döwlet edaralaryň wekilleri ýurt işine ilatdan gaçyp gün görýän bolsalar hem sorawlary edip jogap bermeli bolurlar. Olardan jogap talap edildi. Türkmen diline konwensiýany nerде okap bolýar diýen komitetiň sowalyna döwlet delegasiýasynyň wekili biz ony diskda ýaýradýas diýip jogap berdi. Progress Fondy aýal gyzlara garşy maşgaladaky zorluga garşy döwrewap işleriniň geçirilmegini, häkimetleriň meseleni boýuna almagyny we ilat bilen maslahatlaşyp täze kanunyň kabul edilmegini sorap gelýär. Maşgaladaky zorlugy başdan geçirmedik, ol barada eşitmedik Türkmenistanly az bolmaly. Gurrun diňe Aşgabat barada baran ok. Soňky duşukdan 2 ýyl geçdi. Ýöne hiç hili mesele ýokary derejede kabul edilmedi, agdalmady. Bu ýurtda hiç hili tagallalar edilmeýär. Garaşsyzlygyň ilkinji 34 ýyly taryhymyzda türkmen hökümetiniň aýal gyzlara garşy zulmy, kemsitmeleri dolu golan döwri diýip girer. Birleşen Milletler Guramasynyň zinanlara garşy kemsitmeleriň ýok edilmegi boýunça komitetiniň vitse başlygy Marian Miko 24-nji 27-nji mart aralygyna komitetiň jemleýici maslahatlaryny hususan häkimetlere aýal gyzlara garşy edilýän zorluga garşy kanunçylygyň kabul edilmegini ýatlatdy. Ol şeýle diýdi: "Sitataň başy, konwensiýa Merkez Aziýa ýurtlary bilen birlikde gatnaşýan 189 döwletiň ählisi üçin kanun taýdan hükmanydyr. Men ýakyn geljekde Günnäwür Ýewropanyň we Merkez Aziýanyň beýleki ýurtlary ýaly Türkmenistany hem aýallara garşy zorluk barada
ýürüýte kanunçylyk kabul etşigine umyt edýärin. Sitataň soňy. Arzuw etmek gowy zat. Ýöne gol gowşuryp reformalardan gorkup ýaşaýan hökümete bil baglamak strategiýa däldir. Progress fondy hökümet bilen hyzmatdaş halkara guramalardan resmiler bilen duşuklaryny talaby güýçlendirmek soraýar. Häkimetleriň hereketsizligi, geleňsizligi seniň we sen şagalan geljegine zar burýar. Sen bize ses ýazgyda baştan geçireni ýazyp iber. Biz onu azsyz ulanyp hasabatlara goşarys. Salgyny şu postyň aşagyna goýarys. Resmilerin hereketleri ýagdaýlaryň gowuluga üýtgemejekdigi barada habar berýär. Türkmenistanyň hökümeti zinandara garşy kemsitmeleriň ähli görnüşleriniň dowam etmegine saýlaýar. Sebäbi: 1. Ýokary syýasy derejede meseleler boýun alynmady. 2. Metbuatda hiç hili maglumat ilady bilim berilmeýär. 3. Ýaýradylan metbuat üçin maglumatlarda any kaýsy ministrlikler bilen duşuk bolanlygy aýdylan ok. Halkara derejede Türkmenistanyň institusional binýady ösmedik ministrlikleň, döwlet adaralaryň, kaziýetiň işi we ukyplary pes derejede diýip bilinýär. 4. Jemgyýet bilen iş alyp barýan guramalar duşuga çagyrylmady. 5. Progress fondy Birleşen Milletler Guramasy Türkmenistanyň hökümetine hyzmatdaşlygy, anyk maslahatlary, edilmeli işleriň sanawyny hödürläp gelýär. Ýyzydylmaýan netijesi duşuklardan herekete geçmeli wagt geldi. Plan bar, inni erk we hereket gerek. Bu duşuşyklar hökümet däl, Beýik Britaniýanyň hökümeti tarapyndan maliýeleşdirilýär.